Hani üşän. He üşän. Hem bir zat. Salam wa. Waleýkum. Berkdir ol. Salam gyzlar. Tanadyn mı? Bucu mu? Orta zayıftan men tanamadım. Adam maşyny ýaly açylan kaly boýaşan. Ýene de içinde düşündirýän zatlar bar, içinde näme taryh bar. Şo zatlar ne büýdüňe seret. Aýaglanma içine. Bra. Şimdi bu denemesden girip o yapar. Gyzyk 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 gyzyk. Gyzyk gyzyk. Ertin açan ýahrana gelende owazyny eşitersiň diýip. Aýdym oň sag aýdym ýok bu diýär. Etine çan Oh. Ata babalarymyz barmy şu ýerde? Ene, enemiň enesi bolmaly bärik gelişine. Walýa soraýar. Ata babalarymyz bar bolsa, enemiň mamasy bolmaly walýa soraýar diýip. Roditellar geldi, roditellar. Garagul barmy? Kepben arýar, ýok dogýar, dog näme? Şeýle bolýarmy şu zatlar? Bayram alýan adam bunu. Mama babam. Baba. Sen de abi. Baba baba. Manda olsun. Baba. Görüp bolan da. Men şey gitmem milli. Gelin son. Ah batal bol ölüm ben. Elime. Bak toy bu. Toy mu varız valla? Ha? O salam aytdı atam da. Salam aytdılar işte o. Ya bak attıkları o bir hesap verirler. Be berdi kırı verdiler. İyi vay. Tügüleme tügüleme. Be yıkı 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 koşup dersi ya. Nasıl zili vallahi söyle. Tügüleme. Ol eli alyp bolanamy seni belki de. Rugsat alyp bolanamy? Ba mende pasport ba. Familiýa deňelýär, o ganym alsa bolýar. Aý ýok bolanok diýär. Komandir geldi men bilen. O döwrüň hem komandiri bar ekeni. Lelin hani? Ha? Hani? O däldir o lelin. Uy bular ýaň. Ya Dimitri. Buna bayraş. O ne le? O böyle de. Ýok. O aňyrk momy? O halym ol. Odur. Ol. Homi. Ova. O. Gatdaşda. Homi. Indi men soňa gidip ýatmaly diýär. Şundan soň tagta toýa bolar. Men uzak gün günüňi tüzülüş etdirmem bildim men. Adam izile ok gelin diýär. Ol owa näme o taýma? Köplü ekeni ol owadama. Ay Dimitri o yaman ol. Bulam şäher ha? O bular. O aňyrky. Arka sebet. Stop Ondan bersene arka. bunu. Açacak sattım o stop beray. Stop. Verdi mi? O. Şäher mi şu? Şäherdir. Ke duvarını okla.